Ýewropa Birleşigi Russiýanyň Günneger Ukrainadaky hüjümlerini güýçlendirmegine we goňşy Belarusyň birden giňerimli harby turganlyşyk geçirmegi buýurmagyna gabat Russiýanyň neft importuny ýylyň aýagyna çenli gadagan etmek baradaky tutumlaryny eglan etdi we Moskwa garşy has köp bank sanksiýalaryny gyrdy. Ýewropa Birleşigi Russiýanyň çiý we işlenen neft önümlerini şu ýylyň aýagyna çenli bütünlei gadagan eder diýip Ýewropa Komissiýasynyň başlygy 4-nji maýda Moskwanyň Ukraina goşun sürmegi sebäpli girilýän sanksiýalaryň 6-njy tapgyryny eglan edenini aýtdy. Biz Russiýadan çiý neft almagymyzy 6 aýyň içinde, işlenen neft önümlerini almagymyzy ýylyň aýagyna çenli bet eder diýip Ursula von der Leyen Strasburgda Ýewropa parlamentine ýüzlenip aýtdy. Bir Russiýanyň ähli neftini deňiz üstü we geçirdiler arkaly getirilýän neftine degişli bolup, çiý we arasalanan neft importunyň doly gadagan edilmegi bolar diýip ol aýtdy. Von der Leyen bu gadagançylygyň kadadan çykmalary barada hiç zat aýtmady. Emma Russiýanyň energiýa importuny köp derejede garaşly bolan Wengriýa we Slowakiýa bu gadagançylyga garşydyklaryny aýtdylar. Bir aňsat bolmaz. Käbir agla döwletler Russiýanyň neftine gaty garaşly. Ýöne biz munyň üstünde işlemeli bolar diýip von der Leyen bu teklibiň güýje girmek üçin Ýewropa Birleşigine agda bolup durýan 27 ýurduň hemmesi tarapyndan tasdiklanmaly boljakdygyny, şu sebäpden bu meselede galgyn çekişmeleriň dörejekdigini hem sözüne goşdy. Şeýle Russiýanyň iň uly banky bolan Sberbankyň we ýene-de iki sany uly bankyň Swift bankary ara gatnaşyk ulgamyndan aýryljakdygyny aýtdy. Bundan başga Russiýanyň döwlet eýçiligindäki 3 tele ýaýlymynyň gepleşikleriniň Ýewropa Birleşigi ýurtlaryna efire berilmegi gadagan ediler. Inneden beýlek mazmunynyň haýsy görnüşde ýa-da kesipde bolanyna garamazdan kabel üstü bilenle, hemra arkaly internet ýa-da smartfon programmalaryna hem olaryň ýaýratylmagyna ruhsat berilmez diýip von der Leyen Ýewropa Birleşiginiň kanun çykarjylaryna aýtdy. Şeýle uruşdan soň ýurdun täzeden guruluşyna kömek bermek üçin Ukrainanyň dikeldiş paketini başlamagy teklip etdi. Bu paket terrorluklar we wajyp reformalar üçin gerek bolan ummaty maýa goýumlaryny getirmeli ol aýtdy. Netijede bu Ukrainanyň Ýewropa Birleşiginiň içindäki gelejegine ýol açar diýip Ursula von der Leyen sözüniň üstüne getirdi. Sögüş meýdany barada aýdylanyny Donbas sewtine ilerlemek üçin Moskwa Günnegerdaky Izyum şäheriniň golaýyna 22 batalyon ýerleşdirdi. Britan Gorunluk Ministrliginiň 4-nji maýdaky maglumatyna görä, Russiýanyň maksady Ukraina gorunuşlaryny bögüsmäge dyrjaşýanlygyna garamazdan Günnegerdaky Kramatorsk we Severodonetsk şäherlerini basyp almakdan ibarat bolup görünýär. Britan Aňtogullugynyň maglumatyny bellenmegine görä, bu iki şäheri el almagy Moskwa Ukrainanyň demirgazyk Günnegerdaky Rus harby gödekçiligini güýçlendirmek mümkinçiligini berer. Şu aralykda Ukrainanyň Gorunmak Ministrliginiň maglumatyna görä, goňşy Belarusyň ýaragly güýçleri 4-nji maýda duýdansy uly gowrumly türgenleşiklere başlady. Rus goşunlarynyň Avdiivka şäherine bir himiýa zawodyny topa tutmagy netijesinde adyndan 10 adam ölüp 15 adam yaralandy diýip Ukrainanyň Günnegerdaky Donetsk sewtiniň gubernatory aýtdy. Pavlo Krylenko sewtdäki 4 şäherde topaklarynyň ýene 11 adamy öldürenligini habar berdi. 8 aprelde Kramatorsk şäherindäki demiryol menziline edilen Rus hüjümünden bäri bir günde öldürilen adamlaryň sany 3-nji maýda iň köp ölüm sany boldy. Kramatorsk demiryol stansiýasyna edilen hüjümde 57 adam ölüp 109 adam yaraly bolupdy. Ukraina resmiýetleriniň maglumatyna görä, Rus goşunlary 3-nji maýda ýurdun demiryol infrastrukturasyny nişana almagyny dowam etdirip, ýurdun merkezi we günwatar sewtlerine 6 demiryol menziline agyr ziýan ýetirdi. 3-nji maý güni giýişlik Russiýa günwatar Lwow şäherini hem nişana aldy. Lwowyň häkimi 3 elektrik stansiýasyna zarar bolandygyny we şäherde elektrik togynyň kesilendigini aýtdy. Mariupol şäher geňeşiniň habar bermegine görä, Gabugdaky port şäheriniň polat zawodundan evakuasiýa edilen 150 gowrak adam Zaporizhye şäherine geldi.
Ukrainanyň premier ministriniň ornatary Irina Vereshchuk 156 adamyň evakuasiýa edilenligini, zawodyň içinde ýene bir näçe ýüz adamyň Mariupol şäherine boldy 10 miňlerçe aýal gyýdyň çağalaryň we garrylaryň galanlygyny aýtdy.